Hemmäňize salam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Biz şu wagt Daşoguzdan çykdyk. Bu gün birinji gün näme? Birinji gün bu gün. Indi siz uje 2 sany wideony, 3-4 sany wideony görensiňiz. Näçe wideo goýlan bolsa hemmesini görensiňiz. Bu iň soňunda çykandyr. Biz Makgy, men, Atabek Derwezä barýas. Hawa, poýezda häzir münýäs poýezda sagat 7-de. Bir sagatda münýäs. Karoçe serediň üstüne. Görýäňizmi? Şuň ýaly ýer. Şuň ýaly ýene bir sumka bardyr. Şuň ýaly ýene bir sumka bar. Häzir poýeza münýäs. Sagat 7-de, bir sagatdan gidýär-de. Münýäs poýeza. Derwezäň stansiýasy bar eken ýörite bir zat stansiýa diýdi. Näme stansiýa? Içoguz. Ha, Içoguz. Karoç şo taýda düşýäs. Bizde hiç zat ýok. Ýagny bir otel bron zat hiç zat etmedik biz. Jaň edip, sebäbi jaň edip biljek adamymyzam ýok, o taýynyň nomerynam bilemzok. Ýöne bir göz çaky bilen gidip barýas. Üçümizem hiç wagt gidip görmedik Derwezä. Göz öňüňde hiç wagt gidip görmedik. Indi häzir gidýäs, göni poýezda mündik, şo stansiýada düşýäs. Ondan aňyrym 9 kilometr ekenmi? Ondan aňyrym 9 kilometr sagat 1-de düşýäs-de. 1-de biz taksi gözlemeli. Taksi tapmaýan ýagdaýymyzda arkamyzda palata bar. Ýene bir palata, iki palata bolýas-da. Bular türkden alyp geldiler oglanlar. Şolar dikýäs, şo taýda ýatýas. Ondan soň Derwezä polibom biz irden bararys, polibom taksi taparys. Pulumyz bar, ýanymyzda pul alyp gitdik. Biram suw aldyk, esasy zat şol. Tuşonka. Ondan hä, tuşonkamyzam bar o. Ýola barýas, karoçe. Karoçe aç ölmeýäs, arkaýyn boluň. Häzir ondan ýaňky zatda düşeris. Taksi tapdyk-a gün agşam bararys Derwezä. Tapmasagam irden bararys. Irden barsagam agşam hökman suratda wideony aňyrda agşam düşmeli-ä biz o. Sebäbi Derweze ýanyp dur. Şuňa ullakan krater agşam görünýär. Gündiz oň owadanlygy ýok, agşam owadan. Şonuň üçin agşam o taýda bolup, ondan soň ýene poýezde münüp gaýdarys karoçe. Gyzyklyja wideo bolar diýip pikir edýän. Wyžywaniýe diýsegem bolýar bu wideonyň adyna wyžywaniýe diýip goýaly. Kak raz üçimizem gidip görmedik-ä. Laýk kommentariý goýuň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Başladyk. Kak raz Daşoguzda gelenimize görä bu derwezänem göreli diýdik däre. Ondan soň-a men stansiýadan ertesi gün, ine şu gün barsak, daň agşama, ertir men uje yzyma gaýdaryn. Bular bolsa bärik gaýdarlar Daşoguza, men bolsa Aşgabada giderin, Aşgabatdan soň uje Mara. Başlady onda. Daşoguza aýlanyp aýlanyp indem Derwezä äkidip barýan o bular. Ata horlanýar bu men bilen ýene bir aý gatnaşsa boldy diýip aýtýar. Nesip bolsun. Bul adam öýlenen. Aýalyny görenok bir hepdeden bäri. Öýünden kowdular bular. Karoçe, indi häzir Derwezä ýörýäs oglanlar. Bular meň goşlam, bärde palatalarymyz. Hökman suratda o gaty gyzykly bolar. Men-ä türkmen Instagramynda, YouTube'unda göremok diňe kontent eden. Hiç zadymyzam ýok, otel zat hiç zat ýok. Barsak häzir nesibe otel bolsa bolar, bolmasa-da göni şo taýda palatada ýatarys, kowsalaram bir gyraraga geçip çölüň içinde ýatmaly. Inşallah baraly. Suw bir daşlap aldyk. Eý durun te almaly zatlar. Bu da bir şawurmajyk zatlar alaly o bir az poýezde iýeli. Aç ölýäs bolmasa. Barýas. Ýöräp barýas. Ýöräp ýa-da poýezde bitip çalajak. Ýetip gelýäs maýa. Ýetip gelýäs. Ýetip gelýäs. Häzir düşýäs uje we taýyn goşlamyz elimizde. I ne bir ostanowkada düşýäs. Ondan soňam 9 kilometr eken derwezä çenli. Taksi gözlemeli. Sagadam 2 mi? Sagat 2.15. 2.15 da indi 3-den 15 min düşläp dur şu wagt. Intäk ýatamzok. Bilýäňmi näme üçin ýatamzok? Ýatsak häzir bizi prowodnigem tuzuryp biler. Şoň üçin ýatman otyrys. Ana, krater şu. Şu wagt poýezden düşdük-de. Görýäňizmi? Görünýär. Gide-de bir 10 kilometr aňyrda şu. Poýezdden düşdük-ä, ýagyş ýagyp başlady diýýäňmi? Ýyldyrym çakýar, ýagyş ýagýar, krater öçürýärdir, ýagyş ýagyp biz barýança bolaýar, eska baraly. Ana, bizi getiren poýezd ýöredi. Ana, krater oglanlar görýäňizmi? Ana, bir gapdalda ýanyp durandyr şu ýerde, suratynam goýjak. Wideoda kän görünenok. Atabek aga, hiç zat görünenok-a. Gitdik, ýöredik, bismillah. Karoç şeýdip otyrys wokzalyň gyrasynda. Şuň ýalak. Häzir awa maşyn ýok, maşyna garaşýas. Awa diri, пока что wyžywaniýa gidip otyr. Ine oglanlar, meň pikirimçe muň ýaly kontent eden ýokmyka diýip pikir edýän, a? Bam başga Türkmenistanda ýok. Mana biziň goşlugymyz. Görýänsiňiz özüňiz. Daşarda da otyr. Görünýär. Bar. Hawa görünýär. Karoç otyr şeýdip wokzalyň çetinde. Alynmadyk myhman ýaly. Indi maşyn geçerine garaşýar. Bir şu ýerlerden maşyn geçse ýa-da daň atsa sebäbi ýoly hiç zat bilemzok. Bärde-de ýaňy gürleşdik welin bar-a. Bize beýle bir baha aýtdylar şda men bärden göni Baýramala aýdyp bilýän-dä o baha. I to motorda. 9 kilometr. Hawa 9 kilometr o bärde ýöräp gideňde-de bir sagatda barýaň, bir ýarym sagatda. Ondan ýol bilemzok-a biz hiç ýeri. Indi birazjyk daňyň ataryna garaşýas. Biraz ýagty bolsun, ondan o taýda ýol bolmaly. O taýdan maşynlar geçip dur. Şu adam maşynlar geçip dur. Ondan şoňa görä hereket ederis. Ana maşynlar geçip dur. Prosta biz häzir azaşmaly diýýäs o garaňka girip. Häzir daň atsyn howlukýan ýerimiz ýok. Bu gün agşam görüp bilmesek, ertir, to ýest uje bu geçdi-ä bu wagt. Bu gün daňdan görüp bilmesek, bu gün agşam göreris. Ody surata düşeris, soňam giçlik ýene şu wokzala gelip gitmeli-le. Balatdan içine şuňňalak gidecek. Turdugyny. Şu wagt biz Içoguzda, Içoguz diýilýän ýerde şemalyna gelýändir. Daşoguz bilen Aşgabadyň aralygynda da biz şu wagt häzir bir UAZ gürleşdik. Bilen Täzede gidýär. Soň gelip bärde ýatdy, hiç zat bilemzok. Wokzalyň gyrasynda uklap galypdyr. Wokzalam däl indi zat ostanowkasy bar. Kiçijek. Men bilýän wokzal. Şura indi turdyk da. Bir iki sagat däl ýatypdyrys. Indi häzir UAZ bilen gidýär. Mana şuny açyk. Ýygnanyşdyk. Ýörýäs. Ýöredik munda. Atabek. Ýöredik. Wagtymyz geldi. Atabek aga bagtly. Ýöräp gitmeli bolýardyk bolmasa. Alyp gidýärem, alyp gelýärem. Bize Ýöräp gitmäýin. Häzirlik. Sagat bir ýerine dörtde çykdyk-da, poýezden, hä? Dördüň ýarysyna. Ondan indi garaşyp otyrys-a maşyna. Ýa-da gyrada şeýdip irkildik diýip, wokzalyň gyrasynda aý möjek ýagdy ýagdy şeýle bir üstümize ýük. Ondan zat palatany açyp, palatanyň içine geçip ýatdyk. Ýatyrmadylar möjek. Uwdan erbet gelýär. Düýnem uzakdan ýatylanok. Aýam bir sagat ýaly ýatdyk. Şu wagt sagat ýediň ýarda indi. Baryp otyrys häzir. Birileri baryp aňyrdan äý ýatar ýaly ýer tapmaly. Ýatmaly öýlän agşama çenli agşam aňyr boldy. Äý tüýden baryp gije çekerse ýöne aňyrda asman agşam boldy. Beýik maşynda gitmeli, kiçi maşyna ýaly gördük bolýar. Erbet degen aşagy geçer-de, mesele ýok. Geçip bolar ýöne. Aşagy Şonuň üçin bärik gelmek isleseňiz diňe uly maşynda bolar. Sebäbi bir 8-9 kilometr çölüň içinden ýöre barýar. Bärik geljek bolsaň biziňkiler beýle poýzuň üstünden gaýyp gelmeliler. Öz maşynynda diňe. Kösençlik eken-de. Kyn bolýan eken-de, maşyn tapmak problema. Bahalaram problema. Beýik maşyn. Şu geldik. İki sany gar öýleri bar. Biri orada, biri bärde. Bärdekinem bir orada. Şurada, şurada galdyk. Nädir aňyr tabak görýäs. Bärde turistler kän ekeni. Üstden dogry. Ýaňy turupdyrlar indi gidip barýarlar bular agşam bärde bolarlar. Derwezäň içine girip gitmesek bolýar. Bat bilen. Bärde kiçi maşyn bilen hem geçipdirler. Ana bakyp dur öýdýän ara ýalňyşmasam. Ana kiçi maşyn gelýär. Ha, o ýok gelip gelse borla ol ýöne ýaňky ýaly basda däl-de ýa degse aşagy. Meňkä geçmeýär gün degýär aşak. Ýene ýaňkyň ýanyna baraýýar. Ana oglanlar, krater. Ahyr soň nesip etdi bize görmek. Geldik. Sagat näçe boldy? 9 bolup, 8 9-dan işläp dur. Bu krateriň birinji gezek barlygyny men daşary ýurtda okap ýörkäm bildim. Gördüm surat, waý, bu nirde? Bizde ekeni. E, orslar çykarypdy. Bir žurnalda öýdýän ýalňyşmasam, Warata ada diýip. Şonda gördüm, şondan bäri arzuw edip ýörün. Gaty bilemok näçe ýyl boldy, 5-6 ýyl boldy, ondan känem bolandyr, sebäbi uje okuwda ynanma 5 ýyl bolup gelýär. 7-8 ýylam bolandyr, şondan bäri arzuw edip ýörün, oglanlar gelmäni ahyr soň geldim, gelip hökman suratda görmeli. Daşoguz bilen ýaňky Aşgabadyň aralygynda bäri uje Ahala degişli bolýar öýdýän ýalňyşmasam. Daşoguza degişlimika? Ýa Daşoguza ýa Ahala degişli toçno bilemzok. Ýöne ol wažny zat däl. Esasy wažny zat gelip görmeli siz. Bu krater wapşe 1957-nji ýylda ýaňky ekspedisiýa bolan gaz gözlemäne gelýärler. Şonda şahta mine ýaňky zat ýumrulyp gaýdýar. Tehnika zadam içine gaçýar. Ondan soň çykarýarlar o zatlary. Soň gazyň ysy çykyp duransoň, gaz çykyp duransoň Aý ýakalyň daş töweregi hapalamasyn diýip ýakýarlar. Şondan bärem ýanyp dur şu. Poka şto öçürip bilenoklar. Ýagny öçürip bilenoklar diýip. Öçürseň bolýar, ýöne ýene gaz çykyp durýar. Düşündiňiz? Şondan bärem ýanýar. Serediň hök gaty ýakynda maly. Sebäbi asly bolanogam şu zatdan geçmek bolanok. Şeý diýipjik görkezeýin size. Wah, arman bizde dron ýok. Dron bolan bolsa Polny görkezip bolardy. Ullakan tamdyryň ýanynda duran ýaly, kerpiç zawodyň ýanyndan geçip gördüňizmi? Ana şoň ýaly howur gelýär bärdenem. Bu şu wagt diňe gündiz size görkezip otyrys. Häzir agşam geleris bärik. Biz o taýda garöý snimat etdik. Garöýe bararys. Öýläne çenli ýatarys. Oturarys, obşem wideo montaž ederis, obşem etmeli zat kän bäri, iýip içeris. Ýöne bu wagt häzir yssy, bu wagt owadan däl bäri. Häzir agşam, häzir garaňky düşer-ä, şonda ana owadan bolýar. Surata-da geleris düşmäne, wideo-da geleris çekmäne. Çölüň orta arasynda, o gapdalda, o gapdalda iş gidip dur, gaz. Şu fonda şeýdip skrin ediňsene. Atabeg aga, nälik ekeni? Geleniňe degýärmi şunça kösenip, şunça rashod edip? Indi gelip durup toprakdan, çägeden, ondan-mundan alyp analiz etýän diýseň gelseň bolýar. A to gelip durup göreniňe degmeýär diýjek bolýan. Gelip. Ýa bu daş töwerek açyklyk howa bu kelläň dynç alýar diýseň. Ha, elbetde, a tak bu zat gaty bir üýtgeşik dary. Gaty bir üýtgeşik. Azerbaýjanda-da bar ýanýan dag diýip. O taýda dag ýanýardy bir hili dagdan çykýardy. O-da şu şuň ýaly zatdyrdyr. Aşakdan gaz çykýandyr-la. Men şu wagt ukusyz, şoň üçin aýtýan-da, gel oturmaň diýip. Hä, bula bu gel oturmaň diýenok. Buň diýjek bolýan zady bilýäňmi? Bu ukyny gaty gowy görýär-de o. Birde, ikide turýar obedde. Onnoň Muny bu gün kösedik, düýn kösedik, öňňi gün kösedik. Birazjyk meň bilen aýlansyn entek. Gül ýalak bolar. Biziň UAZ-jygymyz. Ýaňy bärik kiçi maşynda-da geçenler bar-da oglanlar. Ýöne kiçi maşynda geçeniňe degenok. Kim bärik gelmek isleýän bolsa, birinji bilen-ä hökman suratda öz maşynyňyza geliň. Sebäbi kösenç ekeni. Maşyn tapmagam problema, bahalaram gymmat. Ikinji, hökman suratda beýik maşynda geliň, kiçi maşyn degýär aşagy. Kiçi maşynda-da geçenler bar, geçip bolýar, ýöne zaýalanyňa degenok. Bolsa beýik maşyn alýaňyz, gaýdýaňyz ýa bir tanyşlaryňyzda zatda bar bolsa, şoň bilen bile gaýdyp bilýäňiz. Indi biz Garöýe gitýäs. Garöýe aňyrda oturarys, iýip içeris. Ondan soň agşam geleris bärik wideo çekmäne. Laýk kommentariýa goýuň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Bu gün biz palatany alyp gaýtdyk, ýöne palata gerek däl bize näme bolsa-da. Näle eken Makgy? Gül ýaly ýatýaň ýaňy. Äý ýaňy men salkynda ýatdym ha. Indi bolsa yssy. Mikrofon dakanymyň sebäbi erbet şemal bäri açyklykda çöl başga hiç zat ýok. O ors nomerem beripdir serediň. Ors nomer. Çöl açyklyk şemal erbet. Şondan mikrofon dakmasaň gürlän zadyň hiç zat eşidilmeýär. Şu adam şemal erbet gelýär. Bu rodan gowy zady şu üstündäki gubka ýaly çykyp zatlardyr maçalka ýaly. Ana şol goraýar-da şemal eşidildenok size. Häzir mikrofonsyz Wyžyrdap durardy mikrofonsyz başda bardyr wideo çekilen. Erbetdir şemal. Ana şu şoň şoňa kömek edýär, ýaňky şemaly ýapýar dary. Ana şuň ýaly gar öýümiz. Näl? Gowumy gar öý? Geldik. Ä gar öýde. Şu möjeklerden bärde-de bar. Baýramalyda doly şu möjek. Nirden çykdy şular? Karoçe, içi yssyrak. Daşaram salkynrak. Daşarda otursa bir zatlar iýip içeris. Ýaman ajykdym menä. Menä çykardym oglanlar krasowkany aýak ýalaňaç häzir. Görüşdireli. Rüňalçyk ýerde galýasyna. Ana aşakda-da bar, onuň aňarda-da bar. Wobşem, ýer ýok. Häzir tanka, hany tanka tapdym. Tankaň häzir çaý jaşyny içýäs häzir. Goýsana. Barýasyna. Bu garaöýi halamadyk bir hilek zat. Ana o gowy eken. Çetdäki has gowy. Şony alýas. Ondan soň tankamyz bar. Tanka çaý goýup, anakom iýýäs serediň. Mikrofonda çekýäniň sebäbi ýaňy aýdandyryn oglanlar. Wideo maksimal gowy sesde gelýändir şu mikrofon bolany üçin. Atabeg aga ýör. Kondisionerli bar eken aňyrda. Garaöý, ýör. Halal zatlar. Ana kirpi. Bärde eken. Ey, kirpi. Men bärde, şurada karaçy ojarlyk bar eken da bärde. Ana kirpi tapdy. Bolmay kirpi. Ýatyr ha bular. Atabek. Sizden öýdýän bu. Ýatyr ol. Dogrulasam ýatyr ha bu. Oýandy. Ey, gowmy kirpi? Zdarowa. Bar, arkaýyn. Aýlan. Bu näme bolsa? Gan. Gorkanokmy ola? Gelen. Ewa. Cüc, cücüm ha, onu gitti. Çaýymyzy goýduk. Bir gaýnasyn. Içki. Aňyrda da bar ekeni. Ýa guş şu ýerik bir ýere gitdi ol, çygdy ol. Ana. Şu wagt şemal bir erbet-de. Häzir serediň mikrofona. Mikrofony aýyrdym şu wagt gitdi. Şemal urýar. Ana näme üçin? Indi mikrofon dakylan. Ana näme üçin mikrofon gerek? Şuň ýalak oglanlar biziň ine çaýymyz gaýnap çykdy dur häzir çaýymyz gaýnasa anakomjy iýsek. Aý başga näme etjek däň bärde. Tuşonkamyz bar. Tuşonkany gyzdyrarys. Çöregimizem ýeterli. Petir çörek aldyk. Gataýanda bir yssa zada deňlemez ýaly petir aldyk-da. Görübereris onda. Indi nesip bolsa, bärik maşgala bilen gaýtmak niýetimiz bar. Göreris ondan. Jiglemem alyp gaýdaryn diýen. Eriksçi alaly. Ondan soň has gowy bolar hä Makgy? Maşgala bolup gaýtsak nälik bolar diýen. Bu ýaşulyňam nomerini alyp gideris bärde galmana. Oteliň zadyny. Bärde şu gara öýlere seredýäniň nomerini alyp gideris. Ine geldi ýene bu guş. Uçanogam öýdýän özämiz bul. Garçy nomerini alyp gideris, soň gül ýalak da öňünden-de barýas diýip. Bir garöý ýa iki garöý alyp, arkaýyn oturyp mangalçyk ýakyp-ä. Göni ete marinowka etdirip, doňduryp alyp gaýdýaň, gül ýalak bolýar. Na açdy ahyry, any iýeli-le, iýeli. Buňňara şu wagt keýpi diňe gelip barlap bolýar. Hä oturyp öýde nan ýeniň zat edeniň bilen deň däldir bu. Hmm. Olam gyzdyraly. Daş bolýar. Ama gyzdyrmasam süýje ola. Ne gyzdyrmaň, süýjüsine gül ýaly. Tarelka alyp goýup. Çöle geleňde bildirýär diňe suw iň esasy zatlygyny. Suw damjasy altyn dänesi diýen zada düşünýäň şu ýerik geleňde. Dün bir blok suw alyp gaýtdyk. Uje iki sany galdy. Şu wagt alada edip otyrys näme etmeli. Ine şuň ýalyçyk naharymyz bu. Zawtragymyz. Isaýamyz intäk. Zat näme diýilýär? Tuşonka. Konserwa, tuşonka näme diýsek diýik. Makki näl gowumy? Bu-da anakom iýýäs häzir. Ýene bir açyk zatlarymyz bar iýmäne, ýene bir iki sany tuşonkamyz bar. Boldy başga zat ýok. Polny wyžywaniýa bu, bilýäňmi? 200 milli suw bilen ýuwundym. Suwa düşdüm diýýäňmi? Bir stakan suwa. Karoçe, şuň ýalak. Realno wot Gowy boldy opyt ýöne biziň edenimizi gaýtalamaň iň gowusy maşynda geleniňiz gowy kösenmäň hawa zrä kösenmäň bu bize biz muny edenimiziň sebäbi bir gyzykly bolsun hem wideo çekmek üçin häzir maşynda gelseň bir üýtgeşik gyzygy bolmaýada biziň häzir gelşimiz stil bilýäň kösenip ol bul obşem şonda has gyzykly boldy çista kontent üçin a tak hökman däl arkaýyn gelip arkaýyn dynç alanyň gowy-da. Biziňki häzir ýarym dynç alyş-da bilýäňmi? Ýarym dynç alyş ýok. Atabeg aga-da ýatyr. Özüne gelip bilenok, sagat ikide zatda öwrenende. Anan işdäňiz açyk bolsun, başlalyň iýip. Se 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 se. Suslikmi şu näme şu? Gele zat dämi şu ol? O Timoni Bumbadaky Timon näme şu? Şoňa meňzeýär-de. Timon. O däl o. Eý Timon. Şu wagt otyrkak tapdy. Otyrys bärde. Çaý jaş içip bolan. Belka dämi aýwa? Ey belka. Geleý bäri. Ana şuň ýaly. Priroda, çöl. Erbet şemal ýöne bizi rot halas edýär. Bu şemalla kömek edýän zat rot. Mikrofonyň gowusy. Geliň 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 çaý çaý bar çaý bar. Näçe boldy? Aý çaýlar mugt ýarym. Alan taňkaň çaýyny içeli. Biziň ýerleşýän ýerimizi, biziň mestamyzy reklama edip berseň boldy, mugt saňa Boldy. Boldy, daş eder. Ýa ýaňky barsuk nirde barsukdymy näme? Eý, hana ýylan dur, seret. Ýylan iýelmi? Hana. Ýylan näle eken aýdym. Kepçe başym kaýtdym. Aý, ýaňky barsuk nirde? Eý, barsuk. Belka. Suslik. Suslikmi? Saçlaram ekilmeli ýagdaýa geldi. Russiýa gitsem nesip bolsa ekdirjek. Az galdy. Gapdallama. Nasledstwno pahanyňky şuň ýalak bolan dara. Meňkäm şoň ýaly ondan. Ana, şuň ýalak çöl. Şemally çöl. Indem çölüň şemalyny eşdiň oglanlar. Wyžyrdaýandyr şu wagt wyžyrdaýandyr. Görýäňmi? Mikrofonyň kömeginde. Spesialny mikrofon aýyrdym siz eşidersiňiz ýaly şemaly. Gaty gowy howa şu wagt salkynjak. Indi mikrofon dakdym. Kösemäýin sizi. Ýaňky barsuk nirde? Ýa şol nämedi? Doly adyny ýazyň şoň hakyky adyny. Ýa belka, belkaň çölde ýaşaýan görnüşi ol. Hana, hana, e, ana biz gara öýe girip barýar. E, gara öýe girip barýar ol, o, hana. Oňa, oňa. E, ýere girdi ol. Ýere girdi. Göni gara öýüň ýanynda ýaşaýan eken. Aşağıda. Ana tapdym, tapdym, tapdym. Tehnik iş näder? Iýjek gelir, no. Ýöne prosta video çekjek bolýan ýaky. Ana. Kiçisi ýöne. Ana, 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 ana. Ana. Birinji gezek görýän men şulary. Tehnik işini barar. Şo men gördüler tehnik işini bularam durlar. Näme bolarka diýip. Görünýändirler size. Bular ýöne kiçisi ýaňky çagalary ejesi topulaýmasyn üstümize. Çagalar sede sede ana gitdiler. Ana gitdiler. Bärde. Näme iýerlerkä bular? Ana şu ýerini gazyp otyrdy ol. Ýerini gazyp otyrdy. Şu ýerini bir ýerine gazyp otyrdy ol. Myhman söýer däl ekenler gitdiler. Ana çykdy. Mana gaçyşyna. Geley bäri göý. Ana ogluna biz ýokarda kraterdan. Ana bir goş, ana iki goş. Ana o taýda-da bar bir iki sanak. I aňyrda-da üç bar. Ol üçünji aňyrdaky iň ulusy ýaňy görensiňiz. Ol gaty ulkeni. O taýda ýöne ýer ýok. Ana şuňňarak. Obzor size. Ýuwaşjadan biz travel blogere geçip barýasla ýa maşyndan. So daşoguz'a gidemizde şuňňarak ýagny aýlanyp edilen vloglar kän zatdan. Maşyn obzorlardan hä. Ýa travel'a geçibereýinmi polny maşynlary taşlap. Oý ne diýendir no maşyn iň esasy. Oglanyň söwer ýary, oglana iň wepaly zat şo maşyny. Ondan soň uje söýgülisi ýaly. Maşyndan wepaly zat ýok. Bu da maňa bir zatlar edýär o. Gaýnatjak bolýaňmy? Bu da biziň gar öýümiz. Gar öýümize obzor. Goşlar dur. Şuny açyk gapy. Bärde şeýle ýerler. Ana. Şuny açyk gar öý. Ey, yssy ýöne içi gaty erbet. Futbolkasyz ýatýarsa şu wagt. Yssy ýöne çaý jaş içip, taňkaň çaýyny. Ha, yssy gaty erbet. Şu wagt ýatyp durduk karoçe. Yssy gaty erbet daşarym çykar ýalylar. Nä gara körük diýýä. Ataga ille gelmeýärle. Ol bara salkynjak buz ýaly şu ýerde ýatyp öwrenen-de. Bize mak ikimize gyzykly şu zatlar. Realno wot gaty gyzykly şondan şeýdipleris. Bu wideo çykmadyk bolsa meň telefonymy tapyp montaž edip özüňiz goýarsyňyz oglanlar. Şu wagt asmana seredip ýatyryn. Sagat dörtde suwumyz dyndy. Polny dyndy suw. Şu wagt Motor gelýär. Gelýärmi? Gelse şol bize düýe çal getirmeli. Şu ýeriniň seredýän adam düýe çal sargadyk. Ýesi şto şu wideo çyksa, znaçit hemme zat gül ýaly biz suwumyzy tapdyk. Bärde suw alar ýaly ýerem ýok eken häzir. Poýeza münýänçäň suw ýok, wokzalda satlanok. Çala ýagyş ýagýar o. Bärde çala ýagyş ýagýar. Hälem seçeledi. Şu motorçy häzir düýe çal getirip berse, gül ýalak bolýar. Buz ýaly düýe çal içsek. Ýaman suşnýak tutýar. Asmana seredip ýatmaly-da şeýdip ara. Gördüňmi? Ýagyş. Seçelek seçelek gitýär. Ýöret gösterýär. Ýöne aňyrdaky ýerlerde kondisionerli ýerem bar eken. O tak ýöne bron edip zat edip gelmeliler. Bron edip zat etmeli. Ondan biz şu wagt iň prostoý ýerinde. Şondan bärde zat ýok. Hala seret o hala. Baryp suwa dada düşüp gowy arassalanmaly. Poýza bindirmeýärler o bu durşuna. Suşnyak suw dyndy. Suwçymyzam sagat 5-de getirmeli bolýar uje 7-iň ýary entäk gelenok häzir 10 minutdan barýan diýdi. Nomerini tapdyk jaň etdik. Häzir çal içeris, bir zatlar iýsek iýeris, ondan soň göni kratere gideris, surata çekeris, surata düşeris, wideo çekeris. Ondan soň uje buhankamyz gelmez sagat 9-da, 9-da-da bärde wokzala ýöräris. Ona barýas-da primerno bir ýarym sagat, bir sagatda barýas. Ondan soň wokzalda-da 3-4 sagat poýezde garaşmaly. Ýadadyňyzmy? Hä, ýadamadyňyz ýa onda dowam edýäris diýýär. Geldi çalymyz bir 4 sany gül ýaly düýe çal häzir. Gaty sowuk däl içeris. Birden çal içjek diýip bärik gelseňiz gelip oturmaň. Durşuna suw. Gowy däl eken bapça. Dah goş. Buramna biziň goşumyz bu. Şemal turup başlady. Ýagşam çalaja damjalaýar. Indi goşlarymyzy jemleýäs. Hemme zatlary ýaňy serişdirdik. Eşiklerle zat bolaýmasyn diýip-de. Bilemok, möjek zat giräýmesin diýip gowy silkişdirip zat edip, şu wagt jemläp otyrys. Atabeg aga-da ana şuňa vlogçy. Bu-da gar öýümiz. Gapajyk, makgam bir zatlara taýynlanýar. Indi kratera barýas. Çala gün ýaşyp ugrady. Sagat şu wagt näçe? Sekizden işleýär. Sekizden işläp dur. Kratera ýörýär. Bir sagat, iki sagat krateriň ýanynda, ondan soň göni öýe nesip bolsa. Bäriniň panoramasyny görkezjek şu wagt bu bolan ýerimizden 100 metr ýaly bärik gaýtdym. Ýaňy aňyrdaky aýtdy-da aňyrdan gowy kadr çekip bolýar diýip. Serediň oglanlar. Görýäňizmi? Ana goş. Turistler. Ana goş. Aňyrda bir iki sanyçyk zat bardy häli. I aňyrda goş. Serediň. Ana. Ana krateriň öňi bolýar. Şu ýer krater. Bärden hä görünenok-da, ýöne aňyrda-da goş. 3 sany goş bar. Biz indi bärde bolduk. Bäri emma ýöne bu gapdallar firmalaryň üsti bilen uje bron edip gelinýän ekeni. I zat öňünden, karoçe, bron etmeliler. Kondisioner ba, ýerem ba diýdiler, ol indi biz-ä görmedik kondisionerli. Ýöne bärde duşawoý zat bar ekeni. Duş zat bar. Ha görýäňmi? Aňaram gaty uly, aňarky has uly. Adamlar gaty kän şu wagt gije-de men size aýdaýyn. 2 4 5 Aňarda-da bir 10 sany, aý bir 15-20 maşyn bar, primerno. 15-20 maşyn bar. Häzir 2-den hasaplanda, obычно 3-4-den hasaplasaň, 2-den hasaplanda şu ýerde 40-50 adam bar-da, iň azyndan. Günüň dowamynda primerno 100 adam gelýär. Ýaňky bärdäki 100 adam ýaly turist gelip görüp gitýär bärini. Şonuň üçin hökman suratda geliň, Daşoguz welaýatyna degişli bolýar. Derweze diýseňiz bilmeýän ýok. Owadan bäriniň tebigatam çölümiz öz ýurdumyzyň gözelligini. Owadanlygyny öz ýurdumyzyň şunuň ýaly üýtgeşik zatlaryny görmek her biriňize nesip etsin. Oglanlaram polny taýyn. Taýynmysyňyz a? Gitdik onda. Bärik gelemden soň men indi uly maşyn has almak niýetim. Has motiwasiýam artdy. Uly maşyn almaly hökman suratda. Bärik gelmek üçin serediň. Krater. Ana bu üçünji ýaňky ýurt ýer diýelim. Görýäňizmi? Ana şuňa ýakynladaýyn, maşyndan doly adamlara serediň, turistler. Ýene ýakynladyp bolýandyr. O surata düşýärler. Gitdik. Buraya şu taýda ýene bir zat aýtjak da. Sumkasyny. Meň sumkamy. Bak. Samolýot uçup näme etýäň gumuň içinde? Aýtmasana samolýot uçmaly bu sumka guma. Men Daşoguza gelemde hiç hili ýagdaýda bärik guma girmek niýetimizde ýokdy. Ýokdy. Hiç bu spontanno diýilýän näme diýýär? Sluçaýno boldy karoçe. Göni tarp turup gidýäsmi gidýäs boldy. Derwezä gelmek niýetde ýokdy. Göni Daşoguza gelýäs. Maşyn bazara gitmeli. 361-leri zyýarat etmeli. I bir iki sany maşyn obzor edip göni yzymyza gaýtmaly samolýotda. Onda da şuň ýaly boldy. Gördüňizmi Daşoguzdan 5 kilometrlik Orta arada. Şu wagtyna geldik. Mikrofondan zarýady ölüp gelýär. Göz öňüňize elem bu Rode şu wagt reklama etjek Rode iň gowy mikrofon diýip bilýän. Sebäbi men öýde goýup gaýtdym. Geçen dördünji gün bolýar-da. A o ýa üçünji gün agşam, dördünji gün bolýar. Bu günem ikinji gün. Näçe wideo çekdik, näçe obzor çekdik. Intäm zarýad bar. I şu gün iň soňky demi şu kraterden soň dynýar zarýady. Bärdäkileň zarýady dynýar. Prinimaýt edýän bar, üçünji zat. Oň zarýady dynanok-da, şu ikisiniňki dynýar. Ana, şu owadanlyga serediň oglanlar. Häzir biz garaňky düşýänçä ýene garaşarys. Aňyrda bir komanda gelipdir. Turistler bir zatlar aýdýarlar, gimn aýdýarlarmy? Bir zat aýtýarlar. Makga bärde, Atabek aňyrda garawul goşlara şuň ýalak. Häzir bärde biraz garaňky düşsün, ondan biz surata düşeris, ondan soň öýe ýöräris gije-de bir sagatdan. Sagadam uje 8 boldy. Ow! Geldim. Garaňky düşüp ugrady oglanlar serediň. Indi nähili owadan bolýar. Howur gelýär. Şu ýerden howur gelýär ýüzüňe. Tamdyr ýadyňyza düşýärmi? Tamdyra seretýäň we tamdyryň ýakyn, e, tamdyra ýakynlaşýaň howur gelýär. Edil şoň ýaly howur gelýär. Serediň. Indi owadan realno. Agşama çenli bärde galdy o. Telefon ýüzi gyzdy şu wagt. Gowy gyzdy. Howur erbet gelýär. Bärde kän durubam bolanok. Suw içmeseň. Serediň oglanlar. Hä birazjyk ýakynlaýyn. I serediň şu nähilek owadan ýanýar. Birlikde goýýas. Şemalam bize gelensoň göni howur ýüzümize gelýär. Ana bu aşagy. Edil özüňiz gelen ýaly bolarsyňyz diýip pikir edýän. Hökman suratda laýk, kommentariýa dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Travel bloger bolaly biz indi polny. Nälik? Ýa bize görä dälmi? Polny başlaýyn, başga ýerlere hem çekeýinmi? Gargala-da gitmeli şu wagt. Çekeýin olaram. Ýa maşyn bilen dowam edibereyinmi? Bu wagt Makky ikimiz krug berdik daşyndan. Serediň bärden görkezeýin bärden rakursdan. Her hil rakursdan görkezeýin häzir o taýdan hem görkezjek. Maksimalny edil özüňiz gelip gören ýaly boluň-da. Başga şuňalyk edýän barmy? Awa, ograždeniýadan geçmeli ýaly, ýaňy biz geçipdir solun. Geçmeli ýaly aslynda, bilýäňizmi näme üçin geçmeli ýaly? Iň esasy zat jan saglygy ýadyňyzdan çykarmaň. Ograždeniýa ýöne ýere goýulmady-da. Howpsuzlygam ýatdan çykaramzok. Tagam owadan häzir iň aşagyny o o taýdan seretseň iň aşagy görünýärdir. Iň aşagyny görkezýär. O taýdan häzir adamlaryň köpüsi bärden baryp görjek bolýar-da. Şol hökman däl. Aňyrdan baryp görýäs. Iň aşagyny arkaýyn görünýär. Daşlaşdyrýas. Daşlaşdyramyzda kaçestvo biraz ýiten sebäpli ýakyn eden. O gyralardan görýäňmi ýanyp dur, gyralar hem ýanyp dur. Bärde hemme ýer ýananok, üns beren bolsaňyz, bölek-bölek gazyň çykýan ýerleri ýanýar. Maşynlar. Ýaňy Opel-de gelenem bar bärik. Gördüm-de ýöne uly maşyn bolsa çatak. Indem howur bäri urýar. Şemal näp bizi yzarlaýarmaý? Indi bärden ýaňy o taýda durduk. Ondan öň o taýda, ondan öň bärde. O taýda tros bar. Öň girdiler öýdýän şo arada aşagyna girip bir zatlar etdiler şo tros galypdyr öýdýän aşagyna. Serediň şu ograždeniýe goýlanyň sebäbi hem hana görýäňiz o taýda opurylypdyr öýdýän o taýy. Şu zatlar bolmaz ýalak. Şu ograždeniýe goýlan. Ana owadan kadr. Sagat näçe boldy? Sagat 10 minut bar. 9-a. 9-a 10 minut da häzir biziň maşynymyz gelýär 9-a. Oglanlardan wideo şuň ýalak boldy. Göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän, gowy görünýändir diýip pikir edýän. Ynha krater. Agşam gördüňiz nähili owadan bolýanyny. Her biriňiziň gelip görmeli ýeriňiz. Meň pikirim bu liçno. Isleseňiz razylaşýaňyz, islemeseňiz razylaşaňzok. Edil obzorlardaky ýalak. Makga göwnüňe ýaradymy? Çyra tutýançy. Atabek. Köseneniňe zakonny boldy diýsene. Daşoguzda oglanlar bar-da, ýazdylar, o 3-4 sany bar, galasoý ugradýar. Zakonny 99 oglan görsene diýip bilýär. Bärde şo zakonny diýseler, gowy diýmegdi. Ana şony zat etýärler. Ine bizde bar her ýeriniň bir öz söz jaşlary, bärde Daşoguzda şo zakonny diýerler. E kän gürläp oturjak gel, häzir wokzala gideris, wokzaldan wideo uje çekmerinmikäm diýip pikir edýän. Belki çeksem çekerin, çekmesem çekmerin uje bilemok. Näl jemlejegimi bilemok soňuny. Krateriň zadynda jemläýin diýdim-de. Ýöne bilemok, wokzaldanam birki bölejik wideo çekmegim ahmal. Aýtjak zadym, her biriňize öz ýurdumyzyň şuň ýaly owadanlygyny, şuň ýaly üýtgeşik zatlaryny gelip görüp, liçno görmegiňiz her biriňize nesip etmegini isleýän. Iň esasy zadam bilýäňiz-ä, jan saglyk. Esasy zat janyňyz sag bolsun, galan zat bolar ýuwaş-ýuwaşdan. Bizem arzuw etdik, ynha geldik. Sluçaýno geldik. Ýaňky wideoda-da aýtdym, realno sluçaýno geldik. Asly meň daže bärik taýynam däldim. Biziň asly maksadymyz Mardan Daşoguz'a maşyn bazar, 361-lere zyýarat, şo zatlar, biram 5-6 sany maşyn obzor edip gaýtmak. Onda-da şuň ýaly oglanlar bilen gaýtmaly, gaýtmaly etdik, gaýtdyk. Geldi maşynymyzam. Ana şuň ýaly. Aý dowamy zatda dynar. Wokzalda. Ana şuň ýaly iň soňky gezek seredip galyň. Indi 2-3 aýdan geläýmesek belli däl. Ýanyp çykdy, owadan ýanýar ha. Ýok, kislorod ýakýar ha bäri o howa. Ýöredi ýöne. Bismillah. Samanja bar limon oglan oraya. Hawa gitdik gitdik. Goýda da bilmeli. Habarlaşar tamam minnetdar. Aha. Geldiňmi? Samanja wokzala. Gaty gowy eken ýaşuly bara. Ýaman gowy gitdik geldik. Äkitdäm, soňam wagtynda gelip alyp gitdi. E, alyp gaýtdam. Garaňkydan ýa zat görnen o. Na bu hankamyz biziň. Gowy sürýän eken ha. Na şuň ýalak wideo boldy oglanlar. Nädir biz goýda bilmeli bir. E ralla gatnaşan ýaly. Ralla ol. Ralla sürdürmeli ýaşuly indi. Men şeýdip öňünde ýapyşyp E bir böwetden gaýtdyk da kertden. Ýok, boldy o bir aýy gir. Şu iki elimi ýapyşdym ha. Senem arkada ýapyşýan. Bu da orka. Atabek gören ol gözüni ýuwatýar. E gat erbet ol. Üý, galan bilmedim o bilýäňmi? Ýaman boldy. Şeýdip göterildim bilýäňmi? Aý men gowy ýapdy boldy. Şeýle burç şey Süsmezine garaşdym da taýynlandym. Aý Hudaý gorady gülýär. Ýola ýol bilýän eken-de bilmeýän bolsa, bir bilmeýän bir süren bolsa da gön münýär tormoza. Durýar. Hawa, galdyň soň şu taý. Ine şuňňalak wokzal, indi häzir poýeza münüp ýöräýmeli. Oglanlar häzir sagat 1-de gelýär, şu adam 11-iň ýary primerno gitýär. Sagat 10, 11-iň ýary. Onuň ýary. Ha, onuň ýary. Onuň ýary, beý, bä, birde, birde daro Aşgabada gidýän poýez. Üç sagat oturmaly ýene. Janyň sag bolsun, şu ýerde palatamyzy ýazyp oturarys biz. Jemläliňmi şuň bilen ýa poýdam alalymy? Aý boldy. Sen aňryk gitýäň. Hawa. Bizem beýle. Boldy Ýaman gowy wideo boldy. Janyň sag bolsun. Her biriňize nesip etsin. Her biriňize nesip etsin diýýär. Ýok, ýok. Gelip Her görmek biriňize nesip ge- etsin. şu gelip görmek nesip etsin şu ýerinde. Öz ýurdumyzyň gözelligini. Senem hoş geldiň Daşoguza. Şeýt Daşoguz nemäň? Hawa, eý, Daşoguz gaty myhmansöýer halk ol. Mesele ýok. Geliň sagja bol Ýene-de oglanlar. gelip nesip Minnetdar bolsun. hemmäňize. Habarlaşarys. Janyňyz sag bolsun.